Arzylady. Haw. Sen bilýäňä men obada 14 gyz söýen bilýäňä. Obamda diýýän ýaş wagtym 14 gyz söýüpdä meni. Mende näme 14 sany ýürek barmy diýsene. Dogry aýdýaň. E o gyzlar Arzylady ylgatýardy maňa kim öňe çekende şoňa öýlenjek diýip. Ylgap deňçe gelýärdiler dary. Gyzlar meniň urjak bolup çakyşar ýörerdi o wagt. Asyl bu ýaş wagtym. O ýaş wagtym aňyrdan gelenkä Gyzla bir-birini gyzyp bakjan gelýär diýerdi. Aý o wagt uzyn boýy saçymam buýra-buýra çek, çeken dyşda gelýärdi. Goýberemde towlam-towlam girip giderdi azyk. Iki bedre suw saçymyň düýbüne-de ýetenokdy. Ýöne aşyr men aşyk boldum. Şo aýdýan gyzym şu üçünji gatda ýa dördünji gatda ýaşaýar-da şu. Ýok, üçünji gat, dördünji gat diýen hemmesem birmeňzeş ýa, hemmesem üç gat, hemmesem dört gat, balkonlaram meňzeş. Saňa balkona çykyp şo gyz elime el ýaly galyp, Hoja! diýip gygyrar diýmedim aýol. Sen şeýdip ýörenmi? Ýöne bir Şeýdip ýören balkonda asylyp aşak oturan gördüňmi? Ýöne şon ýaly seni görse bir begenip, Hany, Hoja! diýip gygyrarmyka diýýän. Asyl däde oň söýgüsi päk söýgi ol begense-de bildirenok ol. Ýöne eşik her kişi bolýar. Balkona eşik her kişi bolup iki gözi bende-de. Gaýyp görmegem dogrudan kyn-laý. Hawa, hawa. Wapşe maňa ýaşamak kyn o asyl däde. Dogry sen görmegem. Görmegem bolsa kyn. Eliňem şondan şeýdip. Men aýtdym üçin ana çal dogry çalsana. Aý berekella şony. Aý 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 hawa hawa. Däl eken. O däl eken ha. Dämi? Haýran amana bütin şäher owadan ha. Bä ýanyňda suraty ýokmy şo gyzyň? Näme üçin ony? Görelle men tanamok o gyzy. Onuň görsem hany şo gözleýän gyzyň diýer ýaly-la. Hany suraty? Hany. Eý şo gyzmy şo Näme gözüň bilen gemirip barýaň dony? Owadan gyz eken. Ýok işiň bolmasa aşyk bolan senmi ýa menmi? Ýa aşyk bolan sen. Onda näme gözüň bilen gemirip barýaň o gyzy? Ýa gemirip. Aşyk däde şu meň söýgim sende bolsa duran ýerinde owadan köwşüň tüsseler durur sen. Ýa sen söýşýäň. Meň söýgim ot ýaly ýanyp barýar sen düşünäý şoňa jan dogan. Bolýa. Men aýtdym-a üçünji ýa dördünji ana jan doganjygym. Aý bereket. Şomy? Aý olam däl eken. Aý sag bol dost gowy çalýaň ol däl. Aý masgara etdiň aý. Ertirden bäri barmadyk ýerimiz kakmadyk gapymyz galmady-ow. Bäş minut diýdik 55 minut geçdi. Beýtme dogan başga-da barmaly ýerimiz bar. Doglan gününe barmaly nika guryn ýene bir toýa barmaly. Iki mugdum ýara boldy sekiziňde entäp entäp barmadyk ýerimiz kakmadyk 15 minut diýdik 55 minut diýdi. Beýtme dogan nirä bardyk sen bilen. Demiň bar alo. Gyzgyny gally öýdýän. Ay seni söýgän düşüneňok lan. Men aýtdym haw. Allah çal. Çala görey. Çal seret maňa näme men. Owadan sen owadan. Owadan. Gyz bakara diýip gyz bakara. Demsemi? Owadan owadan hey. Çoduramy şol? Kenarda kenar. Biziň Aşgabadymyzda bir kem köçe bar. Berekella! Şol köçede bir gyz maňa garaşýar. Egnindäki köýnegi bolýar şolar. Şonuň gara gözüne döneýin. Egnindäki köýnegi bolýar şolar. Şonuň gara gözüne döneýin. Läle şirin janyna gel läle gel gel hojam ýar. Ýara salma läle şirin janyna. Romany iki dişläp saňa taşladym. Aşyklyk ýoluna şu gün başladym. Bilbillip läläp mene gaşladym. Şonuň gara gözüne döneýin. Şony gözläp aşyk däde mene gaşladym. Şonuň gara gözüne döneýin. Gel läle gel gel hojam ýar. Sag bol sag bol. Ýara salma läle. Aý berekella. Hä. Asyl. Hä. O erkek eken-a ol. Masgara etdiň ol. Erkekdigini aýalyň tanaňokmy gözüň giňräk açar seret aňa. Ana aý agam aşak düşme biz özümiz gideris. Şeýle bir gideris ki çimini kem tapmarsyň. Peşap peşap gideris asyl. Hä. Bu doňdan eken o doňdan ýöre. Bolýa bolýa o bolýa masgara etdiň walla. Onda näme maestro aýdym-saz bilen dowam edýär. Goý şular şudur deý gulk şat ýarsyn. Goý ýaşamaly bagtly bolsun.